Emma Ramazan ayının içinde marid adam awwalqı bellemeli zadi Müslüman takwa düktörlere genişmeli. Az bolsa bolsun genişmeli, arasda düktörlere genişmeli. Baran moyuna häzir sen derdin soramaka ağzın aç diýen adam bolmasın. Her kim bolsun tarap. Bu iman, musulmançylyk düşünýän adamy genişin. Men şu kurslamy, şu atçak kapsullamy ya ignelemi aradan soňramy goýanym menen müşkili barmy? Bir musulman düktör bolsa taňa dogrusyny aýdyp berer. Ya iki wagtda bir selerlik ben agdaçarda men fakat atçak kursumy ya şerbetimi aňruji bolar ýanyk bolsa şoňa koklawar diýipde aýtmaly. O da arasda musulman imanly adam bolsa ýogyny aýdar. O bolmaýanmışda Xeyrin bir müşkili wa wagt suw içip durmaly, wagt çörek ýep durmaly, ya her 4-5 sagatdan 8 sagatdan dagy kursuna açyp durmaly. Hulasa bir müşkili ba, Kur'an-ı Kerimde we her gece tarawada okulýar. Fa'iddatun min ayyamin ukhar. Başwurun qada edamad. Şojurun meriz bolup tagy. Fakir narahat öz arada tutup bilmeýänligine. Onu da zor tutsak bolmasın. Hudaý aýtdy, tutmasın ol adam diye. Näme hakikaten fakir derdin eteğinde de. Derdi artjak bolsa ya helak boljak bolsa tutmaly däl. Hem başga bir gün qada edamaly. Ve tini ve zeytun da ayet ba. Emma bilyan suresi. İllellezine amanu ve amilus salihati idi felahum ecrun gayru memnun. Hud Allah'ın kelamı. Merid olup ya qarry olup tutup bilmese hakikat arada tutanın sowabı baş ol adamdyra. Ve tini ve zeytun nava. Thumma radadnahu asfala safilin. İllellezine amanu ve amilus salihat felahum ecrun gayru memnun. Allah zul celal'ın kelamı. Hudaýa diye qarryp meridler horlyk kynçylyklarda ibadatyn etip bilmesen ibadat edenin sowabyny bererim sana diye. Adamın gafsı der ahim. Ol Allah zul celal'ın gafsı. Ol erhamur rahiminin gafsı. Ol rahmanur rahimin gafsı. Ol akramul akraminin gafsı. Ol zul arşil azimin gafsı. Ine merid adamın yankıforum uzurlu olsa Kur'an-ı Kerim'den delil bolla ağzını açar, arada tutanın soğabi bir gün qada edamad. Uy soňram qada etip biljek däl. Muzmin devamlyk derdi wa. Hala jawan bolsun, hala qarry bolsun. Fiqh Hanefide Cami-ur Rumuz'a diye qarry adama belli. Soňram tutup bilmejek bolsa, jawan bolup musulman düktörle sana aýtsa sen ömür saýa arada tutup bilmeýän diýsele, ol adam her günden çürim fidiye vermeli. Her günden çürim bir baş fitri miqdar. 1 kilo 600 gram 2 kilo da buğday ya buğdayın kıymetini vermeli her günden çürim. Meselelerini bağ olsa soňram ahunjaly bilen telefonlaşy berin. Bu mahal meseleleri gayrat edin, fikir etmeň, aýdylýan gurrunlary gulasaýdy. Yeni bir maridin muhim meselesi. Hawaň nahoş erti düktöre gitjek, düktor näme diýjegi belli diye. Ulu türkmen näme etýäşini arada tutmany gitdiye. Ay maňa diye igne ursa ya qursatmalysa diye, maňa diye kefara düşer diye. Gaty iştiba daşy. Sen aradan tut diýdi. Niyetin de, makam niyet et. Düktor açdyýda açan, açmaýda açmaryn diýme. Ýaşy niyet et men arada diýip. Hop, düktor sana zarur ağzın aç diye, aç, başvurun qada. Sen marid bolup açmatyň ahim. Yok işgali yok, akşama çeliyip cıdap bilecek bolsaň zarur zat däl, akşam agdaçarda gursun atarsın diýse de, ağzın arada akşama gursun açarsın. Yine tutmany gitdiýär daşyňa. Ey men kefara düşämesin, ýerde kefara bolmaly. Sen bir salim adam, niyetine diýen arada tutjak. Hop merid bolýan, açmaly bolýan, açýan da Hudaý Kur'anda ejade berýär ahim. Yine tekrar edeyin açık bolsun. Janyň sag erti düktöre gitjek. Ay näme diýjegi belli diýip açmaýlyň ağzymy diýip. Aradan tutdu, selalin iyi, yerine yetir. Erti bar, düktor sana açmaly diýdi, düktorjan gün ýaşary boljak bolsa men durjak diýdi. Yo bolorluk dällise ağzyň aç bir jogun qada et. Ya meselen sana birji däne serum ya birji däne ampul wurjakmyşdy. Eger serum ampulun wursa öýüňe gelip ay ağzym açyly diýip çaý suw içme. Fakat bir gün qada et. Tekrar edeyin. Serum ya ampul wuruldy diýip kan adam gelip çaý suw içýärdi. Näme ağzym açyly diýip. Fakat serum ampullun çürim
ağzım açıldı deyip öye gelip çay su içmesin, ağzını açmasın. Akşama çeliği saklansın, sonra bir gününe kaza alsın. Türkmen Sahran bitiyin ulamalarının ulu kana huncarlığın hemmet şuna ediyor.